Türkmenistanyň Senagat we Guruluş Önümçiligi Ministrliginiň Balkan Käni müdürligi we Derya Plastik Hojuluk Jemgyýeti bilen birlikde Türkmen Kawlyn açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetini döretmekleri bilen Balkan we şäheriniň Jebel şäherçetine ýerleşýän bu açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine degişli Kawlyn önümhanasynyň durky dogly täzelendi we ol ýerde düýpli awatlaşy bejeriş işler geçirildi. Ýyllyk taslama kuwatlygy ýokary hilli dünýä ölçeklerine laýyk gelýän önümlüň 20.000 tonnasyna barabar bolan Kawlyn önümhanasy daşar ýurtlaryň esasy önüm önürjüläriniň döwri wap enjamlary hem tehnologiýalar bilen ygtybarly öpçünedildi. Kawlyn Türkmenistanyň hereket edýän önümçilikleriniň bir näçesine hususan keramika, sanfayans hem gapgaç önümçiliklerini çegmal hökmünde giňden ulanylýar. Melim bolşaly Kawlyn magdany dağ jinslaryň dargamagy netijesinde emele gelýär. Oň düzüminde kwarsyň, demirin we titanyň oksidleriniň dänejikleri saklanýar. Täze Kawlyn önümhanasy üçin çegmal serişdesi Balkan welaýatynyň Türkmenaş etranyň Gyzylgaýa owasynyň goloýundaky käninden gazylyp alınýar. Ýere gelende belläp geçsek, Derya Plastik Hojuluk Jemgyýetiniň Derya Keramika harit nişanly santexnik önümlerini öndürýän Erik karhanasy öz önümçiligini Kawlyny ören köp mukdarda we giňden ulanýar. Türkmen Kawlyn açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň işçi hünärmenleri pähim paýhys ummany magtym bolup Praga ýylyny ýokary netijeleri beslemek üçin şoňlar hasam gaýratly zähmet çekýärler. Olar özlerine döredilip berilen şeýle mümkinçiligi üçin hormatly prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini beýan edýärler.